Kakyrwalaňy etažyň äpişgerinden kakyp ýene-de maňa dikuş diýýäňmi? Haw mama. Alýo. Bir munt garaş-ow. Saňa şu suwuň ýere dökýäň diýdim. Al jigim şo taýdan. Al diýýän ýer çeken sen. Al diýen häzir seň yzyňa seredip ýörmelimi haramzada. Mama. Bu pultam işlänok, bu pultam işlä bagrym bir ýatdy oýnamaň diýdim men şuny. Telefondamy sen mama? Alýo. Garaş oglum birim garaş. Ýok men düýn başga ýerden aldym o pomidorlary çüýrük çykýa o Baýramgülden pomidor alma. Garaş bir munda oglum. Beýleki bazara git o tarapda nesýe berýän ýer bar şo tarapa git. Meň bilen gürleş artyk mama. Oglum bir mut garaş. Nahar bazarda idil pomidoram galmandyr. Bu nähili pomidor? Mugallymlaň znamenit sözleri. Iki. Blatnoýew, Takýan ony. Öýde ýatdan çykarypdyryn. Kelläm ýatdan çykarmadym öýde. Wah, wah, wah. Nirä, nirä howlukýaňyz? Jaň biz üçin, siz üçin däl, jaň mugallymlar üçin, siz üçin däl. Oturyň, mähriban gowy klasym. Daşarlaram gyzyp başlady, nä, gyzdy nä. Kondisionerimizem-ä köneldi diýýän. Köne kondisioner. Näme edip bolarka? Mugallymlaň znameniti sözleri. Million ýyllap men şu mekdepde işläp ýörün ýöne siz ýaly gan içýän klas ömrümde-de göremok. Ew, sümükliwa, güler ýaly näme bize-de aýdyp beräýşe şutkany, klas bolup güleli. Meň familiýam Sümeliýewa. Sen moldum bilen indi deň bolýaňmy çyk direktoryň ýanyna. Hawa hawa. Ew, Biz gidäýeli, biz gidäýeli. Klasda iki sany mugallym bar. Şu zatlar maňa gerek däl. Maňa gerek däl hemme zatlar. Şu zatlar size gerek. Men-ä aýlym alyp gidip bilýän. Ýagny, Şonuň üçin indiki tema nädip özüňi gowy alyp barmaly we remont pul getiriň. Alo! Degişýäs-de. Degişýäs! Degişýäs! Alo! Degişýäs! Hi? Alo? Hi? A meň adym Azat. Hawa. Hä men artist. Onuň indi men şu wagt bara şuňa şu günüň dowamynda men 5 ýylyň dowamynda geň galan ýerim ýok edi. Şuňa şu wagt geň galyp otyryn. Biz bu näme motory? Bu motor näme? Motor pompaňky suw çykarýan pompa. Hawa ýa diýdim-ä, diýdim-ä, şoňkydyr öýtdüm-ä. Pompa. Munuň şuny Zaporož maşynlar bar-da gadym. Hawa. Şoň korobkasy. Galanam rahat. A mini şuny tapan düzen. Tapan düzen oba adamlar. Oba A men siz bilýäňiz dämi şuny häzir bara şu daşary ýurt. Naprimer daşary ýurt nesip bolsa biziň ýurdumyz şoňa barýarlar ýörüs. Daşary ýurt şuny oýlap tapan tapsa daşary ýurt. Gün şony işe çagyrýar bilýäňmi? Näçe müň dollar aýlyk berip işe çagyrýar. Sebäbi agam bu. Türkmenim ösdi-a. Hä? Ösdi, ösüp dur-a türkmenem. Ökbal agam biziň men bir zada begenýän-ow, men bir zada begenýän. Malades şuny düzen. Şuny düzen hakykatdan malades ömri bolsun. Eý ony bara düzen. Nesip bolsa bara arzuwda bara türkmen maşyn çykarsyn. Türkmen maşyn öz brend türkmenski brend. Tam maşynany gana. Jigim maşynany gana. Tormozy bar, mutusy bar. Gaz nirde? Gaz ine gaz. Ine. Ine. He, bu tormoz. Hemme zat elinde. Bu mufty. Hawa, biri tor, bärki aýagy muty, aňyrky aýagy muty. Hadi seret, şu tormoz. Hawa, tormoz. Bu mufty. O mufty. Ony muftydan soňra skorost şu. Skorost şu. Hawa. Ýeýde! Agam. Ömürleňiz bolsun, uzyn bolsun Allajan. Ýöne Dört şu kordy bar, deredenem. dört kordy bar. Tam maşynlara ýok, dört. Neme spidometr näçe? Ey, spidometr. Ýedi ýarym at güýji-de. Ýedi ýarym at güýji. Ey bu turbom näme motor? Ey bu. Ýonuş, dur ýekini bir zat. Şuny satýandylar-a. Näçe satýarlar? Ey, menä palan diýip baharyny ki nemedemok. Indi sen şu wagt satsaň näçe berýäň şuny? Naprimer, men aljak diýdim. Aljak diýseň, dogry 40-50 million berjek. Hä, şoňa berýäň. Hawa, 50 12 müň manada şony atyp bermeli. Ne? Bizim darçylyga kiçjik boldular mı ne? Mesele däl şu. Şu 50 milliona aňyrsy bilen degýär o. 50 million. Onuň benzini ýa? Kölük tapylmady äli we. Benzini ýa? Benzin o. Benzin ha 5 litr tutýar şu bak. Şu yza ýörýärmi şu wagt? Yza ýörýär o. Bir zaman yza ýöränmi? Aý sürüp göräýseň özüň. Hawa, seret indi. Seret şu tormoz mufty, onuň şu nemede, onuň yza geçse nädip geçsin ýa yza? Yzmy şol? Hä, boldy, boldy. Dur indi. Hany otla. Halatda dur. Halatda dämi şu? Hawa. Boldy, ýöre otla. Tormoz ýok. Tormoz bar, tormoz başdan bar. Ey be! Malades, Allawa. Şunu ara. Ýene gelin Ay anam duraw, duraw ýörem. Şunu döreden geniý. An saňa da ömrüň uzyn bolsun, janyň sag bolsun, başyňa dik bolsun Allajan. Aşgabatdan köp dogaý salam. Am malades. Hudaýyň sözlen ýagşy şuny düzen malades. Mesele ýok, mesele ýok. Äni, äni aňyrda dursun o. Ýene bir bar, ine. E, bi näme o bäri? Kawasaki, Suzuki, motorlar häzir gel. Ýigitler, salam aleýkum. Daş. Ýaponlar. Hiç kim biziň ýanymyzda, hiç kim. Hiç tehnologiýasy zat Ýene täzelikler bar. Ha. Gene-de malades ey oba, malades. Giň galýany özleri düzýärler ya şuny. Ya satmadan ýapaýarlar ha. Ey bu ne? O ne men Aşgabatdan geldim. Ýok, sen aşakda, aşakda. Ey malades. Elman dostlar şu var şu. Gücüm diýilýär şu agaja. Gücüm agaç serediň telpek ýaly bu gögerişini. Men Güjüm agajy. Gudrat şu Allah Tagala näme zatlar döredipdir o. Elhamdülillah. Salam, men Kuwat Kapur. Menden size maslahat, ýagny erkek oglanlara, hiç wagt şular ýaly gyz bilen söýüşäýmäň. Nähili gyz? Siziň aýalyňyza hormat goýmaýan gyz bilen söýüşäýmäň. Birinji klaslaryň ejeleri. On birinji klaslaryň ejeleri. Tur diýen men saňa. Eý dost beýtmäýdä berdä pulumy. Beýdip alsaň bolmaýar-a. Alaýda beräýdä pulumy. Eý dost beräýdä pulumy. Adamyň bir mätäç zady hoş sözdür. Hoş söz aýdyň, depesine täç bolar. Dirilikde aýdyň, dirikä sylaň, kim bilip dur, bir ýyldan soň giç bolar. Sahawatsyz ömür gury bir töňňe. Sahawatsyz ömrüň soňy puç bolar. Sylaň bir-biregi wagtyňyz barka. Mümkin, ýene bir sagatdan giç bolar.